Şul inson video nowruzun adyna la ya nämçin ip sorak emele gelýär. Seredingini. Yekece bir zat maňa ýaranyk, nämçin men maska giysem 700 sanak ýene yekece bir hakykat bar, şo günüme laýdylýar emme bar. Şoň üçin näme men hype üçin edemek diýen adasy. Onuň bolýar, sen Allah oňar ýa-ni men näldip. Inni yekece bir zat. Näme sen seniň adyň şu kanalda ýapylmaly. Men bir zadyňa düşündim. Ýesi menden saňa realistysinde hype gerek bolsa men aýtdym, senlik tarapyndan men saňa berip bilen, daşy men seňle gepleşiňem gurnak bilen, mesele de mugdam marjak sen ýanyňa. Ýöne köýje zat bu taýdalay ene şunuň ýakmady maňa. Nämen? Men saňa berdim hype diýäňmi? Nirde? Hype'ın gornanok ya. Näme ya? Zady daýdymmy kam ya? Çepesere daýdymmy kam çota? Hype'ın gornanokla. Birinjilikle sen ma hype berýär men seni absolutno var ha, ýöne köýje zat. Saňa men ilki mendegi mok sen negdiň dogry dämi? Onu eýam logistýa dogry geram men virusny kakta obyekt bolanym üçin sen eliňdegiň gudulap senem gitmeli men ýanym bilen. No men pikirim men kelläm işe ya da saňa balede gelen ki işe mesela. Şoň üçin menem saňa ýazylşy ýalyk. Näme nowruz sen dogry aýdýan diýerler ha. Dost men kanalymyň adyndan menem ak ýüregim bilen saňa diýen sen dogry aýdýan dost. Sen dogry aýdýan. Sen dogry aýdýan. Şunu gülenim sen adyň şu kanalda ýapylýar, ýekece bir zat açaryn men. Meselede dwaynaýa berip bilýän men saňa. Sen isleýän hype'ny. Diňe sen bilen men düşünýärmi ýüregiň aýdýanmy şonda ordam. Ýekece bir zat kaçan boynalyan aşağı ulilim onu geçmeye hype üçün ediyem. 5 kere ettim hype üçün ediyem yan aşağı. Yani ikinci aydasın melyan var. Sen bir yılla ediyanını başa olayım. Sen bir yılla bedip verenini ben bir ayda ettim. Son için düşündün adam. Sen 30 yaşımdan patmışım. Oğlanlar, menkiler, yeketekler. Dava oldu alikler. Şunu elinden edilon meşgulün içinde geçmişik gidip bilmez mi? Görüyan da görüyan. Enden seyredindim men oyunumu. Men gönüme laýdýan, oglanlar men näme diýenemasam hype üçin edýän. Hype üçin edýän. Ve ýeňsin var. Hakykatdyr ol. Görnüp duranlar da. Men hype üçin. Men synygodyň içine girip men özümünkini ýazmak üçin edýän. Sen düşündiňmi? Bunu bilen bir hype bolsam, agul seni içmekden düşündiňmi? Şoň üçin oglanlar da var. Nowruz aýy ýüregiňde abi da var. Bolsa maňa taraplarına. Gömdü. Seni pek daha yok.